tamaşaçylar, ina bugünkü sapağımızda, hatta sapağımda bugünkü tassamamızda biz size radarın nähilek zatdygyny görkezeriz we geçenki sapağa öwrenen ultrasoniýumyz bilen bile radar ýasak görkezeriz we ýasalan radaryň işleýiş sistemasyny görkezeriz. Ina esasen radar hakynda aýdamyzda radarlar nire dolanýar? Radarlar ultrasonik bilen ultrasonik ýaly işleýiş üçin radarlar esasen gemilerde, ondan soň howa olaglaryna, şonýal stansiýalarda köplenýär. Daş töwerekdäki zatlar nirde ýerleşýän we nähil ýerleşýän, nähil uluklarda olduğunu bilmek üçin ina bizem şu radarın has kiçirak görünüşini ýasadyk. Ultrasonik bilen häzir mena nähil ýasalan görkezeriz. Tassamamyzyň daş keşfini SketchUp programmasyna çyzdyk. Hemme zatlaryň nähile girmeligini, ultrasonik nähil ýerleşmeligini, servomotorlaryň nähil ekdirmeliligini, biram şu Arduino gelen kabelimiziň nähil ekdirmeliligini Arduino özüniň ululuklaryny zatlaryny hasaplap, şu SketchUp programmasyna 3D görünüşini çyzdyk. Sonra çıdan sketchimizden 3D printerimizde object görünüşünü geçirdik. O taýda da 3D printerimizde çizýänçe garaşdyk. Sonra Arduino bölejiklerimizi içine yerleştirdik. Arduino böleklerimizin arasında nämeler var? Mesela Arduino, beýnisi özi, soň servomotorumuz, ultrasoniýumyz. Ina robotumuz ýankyýaly, tassamamyzy ýankyýaly yerleştirdik zatlaryny. Indi bolsa kodlama bölümimize geçelim. Kodlamada nähil zatlar etdik, nämeler goýduk, haýsy programma ulanyp şolar hakynda gurrun edelim. Tamaşaçylar, biz kodlama bölümimize geldik. Kodlama bölümimizde näme diýäs? Indi biz size asla beremizde häzir YouTube'da aşağıda description'da link berer. Şu taýdaky linkden şu radar diýilen papkany alarsınız. İçinde şeýle nämesi bolar? Arduino kodumuz var, biram radarın işletme üçin gerekli bolan exe file var. Birinji Arduino kodumuza girýär. Sketch görünüşini açykdyrandyr. Bärde ýazyp durýarlar. Trig pinimiz beriligi, echo pinimiz beriligi, distance duration hemme zat beriligi, kod taýar kod. Servomyzam 9-njy pinde satmaly bolýar. Soňra bärde öz kod zat beriligi. Bunimiz ýagny başda ýükleýäs. Soňra mundan çykandan soň radar bölümine geçýär. Radar papkamyzda. Radar papkamyzda näme diýär häzir? Şu taýda processing code tip text görünüşünde bir hatymyz var. Şu taýda hemme zady Ctrl A bilen alyp Ctrl C bilen kesmeli, ýani kopýalamaly. Soňra birinji duran papka girýär. Bu şu taýda processing exe diýip bir tane faýlymyz var, şonu açmaly. Şta Ctrl V bilen goýýas. Ýöne şu taýda bir zatymyz var, düzeltmelerimiz häzir görkezeyim. Onu noktadan com ýazyp durýar. Şu comlaryň näme diýilýärini bilýäňiz, Arduino'nun kompýuterimizde çatamyzda nähile bolsa, indi şu taýny özüňiziň kagara ýükletmeli, onu nädip bilmeli bolýar. Şu taýdaky toolsymyzyň kömegi bilen biziňki com3 çatylgydyr, ýagny şu taýdan com3 diýip düzeltmeli bolýas. We näme diýäs? Run edýäs, ýagny işletip başlaýas kodumuzy. Bugün özümizden şeýle radarın sistemimize çykyp başlaýar. Nähil işleýän görkezelim size. Şeýle öňüne bir zat goýan ýagdaýymyz, gyzyl bilen görkezýär. We öňünden aýyran ýagdaýymyz bolsa, öňki alyp ýaşyl görkezmesine dowam edýär. Öňüne bir zat goýan ýagdaýymyzda gyzyl görkezýär, aýyran ýagdaýymyzda ýaşyl görkezmesine dowam edýär. Radarymyzyň işleýişi şeýlere düşünenlersiňiz diýip umyt edýäs. Kodlama bölümimizde şunu ýalypdy. Koduny ýerden alyp bilýänimizi men aýtdyk. Aşağıda description'a link berip koyar. Şu taýdan alyp bilersiňiz.
Indi yine de ýatlasyn ösleýän bir zadymyza sizin hem öz pikirleriniz şuňal ýutgaşyk täze taslama pikirleriniz bar bolsa aşagda tesirlere ýazyp bilersiňiz. O taýdaky biz tesirleri okarsy has ýutgaşyk näme taslamalarynız bar bolsa biz hem siz üçin ýasap bermän planlaşdyrýas. Eger şoňal ýutgaşyk pikiriniz bar bolsa ýazmaňyzy haýşlaýjaz. Biram WhatsApp agda bolmadyk boldan agda bolup goýar. Like çagaşam goýup goýar. Boldy görüňiz üçin sag bolun. Indiki videolarda görüşýänçek.